Dinan nimet neme? Dinan nimet kudreti güýçli Allah'nın bize beren söýgüsüdür. Dinan nimet eneňdir. Ýary gece ýatýanlar, daňsaz berse dogaňdyr. Aňzaklarda doňanlar. Hordar etmejek bolup, gece gündüz alganlar. Sebäbi ol eneňdir. Dinan nimet uyandır. Yüzün nuru tuwagy, utonjundur hayandır. Ýagşy günne begensiň, kyn günüňde söýäňdir. Saňa geljek belanyň öňündäki gaýandyr. Sebäbi ol uyandır. Dinan nimet ýaryňdyr. Ömürlük ýan ýollaşyň, baýlygyňdyr, baryňdyr. Alowlaýan ojagyň, namysyňdyr, aryňdyr. Kyn günüňi deň çekişýän, ýakyn howandaryňdyr. Sebäbi ol ýaryňdyr. Dinan nimet gyýdyňdyr. Keşne kalbyň ganlarjak, aýdymyňdyr, sadyňdyr. Ömre şatlyk getirecek. Gül günçoly ýadyňdyr. Oğul bilen deň durjak. Dowamyňdyr, ýyzyňdyr. Sebäbi ol gyýdyňdyr.